Assalamu alaikum. Bugün biz öğren köp fizik ve yuridik şahslara pedal olup bilecek temalar vardı. Gurumdoş pornuma makul bellik. Bugünkü gurumdoşluğumuz esasy temasy paýnama hem de aplikatsiýa vardı olar. Şular vardı has giňişden gurum vermek üçin. Bugün bize mehmançylykda anamly Dellal Hojalyk Jemgyýetiniň direktory Nedir Agabaýew. Nedir Türkmenistanyň gymmatly kagalar bazarynyň eksperti, maýa goýum, maliýeleşdirmek boýunça maslahatçy, gymmatly kagalar, hususan aplikasiýalar vardy bize şu gurumdoşluğumuzda has giňişleýim aýdyp berer. Nedir ilkilene şuňky gurumdoşluğumuzda hoş gördük. Wagt aýryp geleniňiz üçin köp minnetdarlyk bildirýär. Indi paýnama hem de aplikasiýa näme diýmek we nähili görnüşlerden ibarat. Paýnama diýmek bul esasy gymmatly kagaz bolup durýar. Bu näme diýmek? Eger sen paýnamanyň eýesi bolýan bolsaň, demek sen şol kampaniýada paýyň bolýar, hem de şo kampaniýanyň eýeleriniň biri bolýar. Obligasiýalar boýunça aýdanda obligasiýalar bul wagtlaryň borçnamalaryň gymmatly kagaz diýilýär buňa. Bu näme diýmek? Esasy egerde kampaniýalar öz işe maksatnamalaryny maliýeleşdirmek üçin obligasiýa çykarýar. Obligasiýalary ýerlemek bilen öz proyektlerini maliýeleşdirmek maksady bilen belli bir möhlete, belli bir götürüm girdejili serişdeleri çekmäne mümkinçilik görýär. Düşünükli, obligasiýa amatly tarapy näme we amatly däl tarapy mamy? Elbette, ilki bilen amatly tarabyny aýdamyzda çykarýan kampaniýa üçin obligasiýaň näme amatly tarapy bar? Obligasiýalar boýunça aýdamyzda obligasiýa bul wagtlaryň beri borçnama bolup durýar. Demek egerde kampaniýalar öz belli bir işegörlük meýilnamalaryny, işegörlük maksatnamalary bar bolsa, olara da serişde çekmek isleýän bolsa, olar obligasiýalary çykaryp, giň köpçülige hödürläp, maýadarlyň dürlüligini özüne çekip bilýär. Hem de kampaniýa tarapyndan birinjiden obligasiýalar boýunça serişde näçe möhlete çekjek ýa-da hödürleýän götürüm derejelerini özü keskitlep bilýär. Amatly däl tarapy aýdamyzda esasy obligasiýalary ýerlemekde. Mysal edemizde egerde bank karylary bilen deňeşdiremizde obligasiýalary boýunça serişdeleri çekmek uzakrak wagt alýar. Düşünükli. Obligasiýalary kimler we nähili satyn alyp bilýärler? Obligasiýalary fizik taraplar, adamlar satyn alyp bilýär. Telekeçiler, kärhanalar, maýa goýum ýa-da ähtiýaçlanyş kampaniýalar, karz ýa-da maliýe guramalar satyn alyp bilýär diýmek, islenip taraplar satyn alyp bilýär. Näde satyn alyp bilýär? Türkmenistanda bizde hemme gymmatly kagazlaryň geçirilýän feudasy Aşgabat gazna birjasynda amal aşyrylýar. Aşgabat gazna birjasynda dellallar bar. Onamly Dellal Hojalyk Jemgyýeti ýaly islenip tarap obligasiýalary satyn almak islese, dellala ýüz tutýar. Dellal bolsa şoň adyndan Aşgabat gazna birjasynyň feudalaryna gatnaşyp obligasiýalar satyn alýar. Eger dellal bolmasa, göni ýüz tutmak mümkinçiligi ýok. Ýok, egerde dellal bolmasa, o islenip tarap göni Aşgabat gazna birjasynyň feudalaryna gatnaşyp bilen. Düşünün. Götürümleri nähili tertipde we nähili görnüşde alyp bolýar? Obligasiýalar boýunça götürümler başga sözle aýtsa kupon diýilýär. Bular ýylla 4 gözek tölenilýär. Çärekleýin deň möçörde. Mysal üçin egerde telekeçilere ýa-da yuridik şahslara götürümler olaň bankdaky açylan hasaplaryna geçirilýär. Raýatlara, adamlara olaryň bankda açylan bank kartlaryna geçirilýär. Obligasiýalar bilen beýleki götürümli pul goýumlarynyň näme tapagy bar? Ram gowy soraw. Obligasiýalar beýleki goýumlar bilen tapagy hem de amatlygy birinjiden şunu hökmandy agdamaly. Obligasiýa diýilýän zat bu täze döwre maliýe guraly bolup durýar. Dünýä tejribesinden ulanylýar. Hem de goýumlara görä has ýokary götürüm girdejini hödürleýär. Onu demek nedir ağa? Eger men erkin serişden bar bolsa, onu şondan bir girdej etmek islesem, gymmatly kagazlara maýa goýmak men üçin iň amatly usul bolup durýar, şeýle bolýar.
Elbette. Türkmenistan obligatsiyaları çıkaranlar var mı? Hava şun kuğunu Türkmenistan'da 7 tane hususi kampanyalar tarafından obligatsiyalar çıkarıldı. Onların biri hem Hadar Logistika Hocalık Cemiyeti. Şun kuğunu en yukarı götürüm yerdeciğini ödürleyen. Hadar Logistika Hocalık Cemiyeti yurdumuzda yönde varıcı logistika kampanyalarının biri olup duruyor. Şun kuğunu 10 bin tane korporatif obligatsiyalar çıkardı. Onun esası maksadı neydi? Esası maksadı şu kampanyanın öz təzə iş ögürlük taslamaları var. Logistika ulğumunu östürmek boyunca taslamalarını maliyyələşdirmək üçün şular yani obligatsiyalar çıkardılar. Şu Hadar Logistika Hocalık Cemiyeti'nin çıkaran korporatif obligatsiyasının şartları ne? Hadar Logistika tarafından çıkarılan korporatif obligatsiyaların şartları 10 bin tane obligatsiyadan ibaret bolup duruyor. Her bir obligatsiyanın nominal bahası 1000 manat bolup duruyor. Hem de hüdürleyen yerdecisi yıllık 10 götürümden ibaret. Yıllık 10 götürüm. Şimdi şunu yan kaydışınız yani her çeyrekleyin. Şol götürümler yılda 4 gözek deň möçürde töleniyor. Bu obligatsiyanı alacak taraflar için peydası neydi? Birinciden rayet bolsun ya da kampanya bolsun, telekeçi bolsun. Şolar öz süýşürtgülerini has yukarı yerdeciliği bir täze mali guralyna maýa etmek. Buna näme diýilýär? Buna pasif girdeci diýilýär. Demek pul keçen aşağına yatmalı, pul işlemeli. İşlevim girdeci getirmeli. Ne şul esası alacak taraflara şular yani mümkünçülükler ödüyor. Misal alamazda sizin 100 bin manat da süýşürtgüňiz var. Ine şol 100 bin manada obligatsiyalar satın alsanız bir ýylyň dowamyna 12 bin manat girdeci alanýar. 100 bin manatın üstüne. Şimdi şon yan qayçyňyz ýaly men şo götürümini aljak bolsam her çärekleýin bölüp. Elki diýişimiz ýaly şol 12 bin manat girdeciňiz ýylda 4 gezek deň möçürde size tölenýär. Düşündüm. Şimdi diýeli men obligasiýa satyn aldım. Indi men şonu öz islegim boýunça başga bir tarapa satyp bilýärmi? Elbette. Bul aljak tarap üçin ýene de bir iň amatly tarapyň biri. Siz öz obligatsiýalaryňyzy Aşgabat gazyna birjaň üstü bilen başga taraplara da ýa bazar bakadan satyp bilýärsiz. Demek egerde siz obligatsiýany nominal bakadan 1000 manatdan satyn alan bolsaňyz, siz Aşgabat gazyna birjaň sewdasyna ýa 1500 manatdan sewdasyna goýup bilýärsiz. Egerde şoňa issew baý bolsa, ol satylar. Demek şu aýda siz ýene de peýda galan bilýärsiz. Düşünükli. Obligatsiyalara wagtyndan öň ýygyna gaýtaryp bolýarmy? Elbette gaýtaryp bolýar. Eger men ýygyna gaýtaran ýagdaýynda diýeli, ikinji çäýrek dolmaga men ýygyna gaýtarmak meýleşdirýär. Şonu hasaplaşyk nähili bolar? Eger de siz ikinji çäregiň töleginiň möhleti entek ýetmäke ýygyna gaýtarsaňyz ýa-da başga birine satsaňyz, onu şol çäregiň götürmi size tölenmeýär. Ädiňe birinji çärek. Yani eger de siz ikinji çäregiň mysal üçin tölenmeli senesine garaşyp şondan soň satsaňyz ýa-da gaýtarsaňyz, onda siz şol çäregiň götürüm ýerdejinem dogry alýaňyz. Düşünükli. Obligatsiyalar, kıymetli kağıtlar bazıları hakkında Türkmenistan'ın kanunu layıklıkta çıkarıldı ve hasaba alındı. Şöyle de Aşgabat gazına birjasının listinin tertibine girdildi. Şu arada bir ayet berseniz. Türkmenistan'da ehli kıymetli kağıtlar, hususan obligatsiyalar, Türkmenistan'ın kıymetli kağıtlar bazıları hakkında kanun esasına çıkarılıyor. Bunun tertibine hem
gymmatly kagazlar hem de obligasiyalar gymmatly kagazlaryň ýeketäk döwlet sanagyna girdilýär. Bu ýörüýte ixtiyarly edara tarapyndan belli galynýar. Bundan soň bolsa şol obligasiyalar Aşgabat gazna birjasynyň listingine goýulýar. Bu diýmek fewdasyna goýulýar. Şu aýdylan tertip şol gymmatly kagazlaryň, şol obligasiýalaryň bellige alınýandygyny hem de öz yktybarlygyny görkezýär. Nidra şunky gurumdaşlykda paýnama barada, obligasiýa barada beren bir pedali maglumatlaryň hakynda gurumlaryňyz üçin köp netärip bilerýär. Elmydamy bir işleňizde diňe üstünlük agry emişe ýar bolsun. Beýle köp sag bolun. Menem öz gezegimde şular ýaly döwrewap maliýe gurallaryna, paýnamalara, obligasiýalara ähli taraplary maýadar bolmana, maýa etmäge çagyrýar. Hormatly arkadamyza, hormatly arkadaly gahryman serdarymyza sag bolsun aýdýar. Nidra köp sag bolun, arzularymyz hasyl bolsun. Erhan tomoşaçylar, şunky gurumdaşlygymyzda arzalyk geçilen semalar size bir gyzykly bolanlar diýip hemen peýda bolar diýen umyt bilen biz sizinle hoşlaşýas. Ýene-de ekranda görüşýänçä. Sag bolun.